Assalomu alaykum Qirg'iz elim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi günkü men sizler bilen kura turgan mayektин teması günöler üçün geçirim suroo baylanıştуу. Kanday günöler geçirilet, kanday günöler geçirilbeyt. Uşular tuuralуу uşu din taanıçı, din menen jaşagan adam katары öz tajribamdan sizlerge bir mayek kurup aytıp bereyin dedim. Allah Taalamdın uluktuğu, ıyıktığı, mээримдүү ekenine talaş yok. Kuday Taalam özünün jaratkan pendelerin şunçalık jakşı göröt eken, şunçalık mээримин tөгөt eken. Adam balası kanday günölerdi kılbasa Allah Taalam geçiret eken, çındık bul geçirgeni. Jaştık kıldın, mas boldun, bildin, bilbey kaldın, okup kaldın, okubay kaldın, gördün, görbey kaldın dep Allah Taalam har daim özünün kılgan pendelerin geçiret eken. Egerde pendesi şu kılgan günölerin bardığın moynuna alıp, ökünüp, Kuday Taalam men bilbestik kıldım, adaştım, жаңылдым dese Kuday Taalam geçiret eken. Bu çındık Kuday Taalamdın geçirgeni. Bирок бул жерде менин айтайын деген oyum, Allah Taalam har daim эле ömür boyu эле geçire бербейт. Ошону билип түшүнөйлү деген oyum. Себеби мен bir жерде bir konakka барып калсам, ушул жерде bir ateist дейбизби, динден алыс адамдар бар экен, динге түшүнгөн адамдар бар экен. Анан мага bir сакалдуу ата суроо берип калды. Moldake menin sizge bir sorum var. Anan aytыңыз makul, kolman gelişince cevap vereyim. Men molda emesmin, muftiyattin ökül emesmin. Men bolgonu bir Kırgız momun musulmanmın. Dindi taanıçı, din menen jaşagan adamмын dep. Anan alata maga ушундай суроо берип атат. Oğlum, men degen Kur'an'da okugan kişimin. Kur'an'dın Kırgızçaсын okudum. Al yerde Allah Taalam kanday günөө kılsaң dagы geçiret eken, toğdoy günөө kılsaң da geçiret eken, dengizday günөө kılsaң da geçiret eken. Adam günөө jasaptır öyle, anan arkasından Kuday Taalam geçirip koyun deseň ele geçirip koyat eken. Demek biz adamlar korkboy jaşaşыбыз gerek eken. Baribir Allah'ım geçiret eken. Da geçirgenden korkkondun keregi jok. Günөө jasadyňby, arkaňdan geçirip koysaň uşu menen geçiret eken dep. Anan oşol suroo bir mындай maga ыңгайсыз суроо berdi. Ыңгайсыз сурoo bergenge men жооп berişke majbur boldum özümdün bilimime jaraşa. Allah Taalamdın geçirimde ekeni çındık. Allah Taalam bir jolu geçiret günöňdü, meyli pendem жаңылдың dep. Allah Taalam iki jolu geçiret eken, meyli pendemi adaştың dep. Allah Taalam üçüncü jolu geçiret eken, Allah Taalam düşünbey kaldың pendem dep. Birok bir neseni bilişimiz gerek penderek. Allah Taalam ömür boyu bizdi geçire berbeyt. Geçirse bir jolu, üç jolu geçirişi mümkün eken, andan köp jolu geçirbeyt. Andan arkısı Allah Taalanın jaza degen bar. Allah'tın karına kalışın mümkün. Allah'tın nazarında kalışın mümkün. Oşon üçin biz adamlar mындай günөө kılagandan korkboy koygonubuz tuura emes. Anan geçirip koy deseň ele geçirip koyat eken dep bir geçirim suragaldy jeňil oýlobuşubuz gerek. Allah Taala menen bolgan mamile tazalykty, taktykty, çındykty talap kılat eken. Kuday Taalam görüçü zat deyt, uğuçu zat, bilüçü deybiz. Allah'tın uluktuğun bilişimiz gerek. Allah Taalamdy sıylaşыбыз gerek. Kuday Taala'dan korkuşubuz gerek. Uşu pende degen özübüzdün pendesilik parzыбызды Allah razı bolgonday atkarışыбыз gerek. Kuday Taalam geçirimdi dep ele bilgeniňdin baryn jasay berseň, bul geçirilgis günөө bolup kalışı mümkün. Allah Taalam oşol bir jolu, iki jolu, üç jolu geçirişi mümkün eken, andan keyin Allah Taalam geçirbeyt eken. Sebebim için geçirbeyt? Birinci jolu günөө kıldım, Kuday Taalam geçiriňiz, men adaştım. Mından keyin men bul günөөmdü kaytalabayım. Uşul jolu Kudayım meni geçirip turuňuz dep surayt ekenmiz. Allah'ım makul pendem bir жаңылдың geçirdim dep koyat eken. Birok oşol ele mezgilde geçirim surap atkanda Allah Taalam mından keyin bul günөөmdü kaytalabayım dep geçirim surayt ekensiň. Al emi ikinci jolu dagы bir günөө kılıp жаңылsaň, Kuday Taalam
men bilbeslik kıldım, adaştım, menin günömdü geçiriňiz dep. Makul pendem geçirimdim. Birok oşa geçirim sürawatkan mezgildele Allah Taala muşul jasawatkan günömdü mundan kiyin kaýtalabaým ekinçi dep uwada beret ekensiň. Uwadaga beken boluş gerek. Andan kiyin biraz ötkenden kiyin 3-nji günöňdü jasaýt ekensiň. O Hudaý Taalam men dagı pendeçilik kılıp jaňyldym, geçiriňiz dep. Biz har bir geçirim suragandan kiyin Allah Taalamdyn astynda awtomatlyk türde mildetteme alat ekemiz. Allah Taalam uşul jasagan günömdü geçiriňiz. Men mundan kiyin bul günömdü gaýra kaýtalabaýmyn. Egerde uşul günömdü kaýtalaçy bolsam, men sizdi kanday jazalasaňyz da jazaga daýarmyn dep uwada beret ekenbiz. Anan adamga bergen uwadany atkarbaý goýsak, mümkün boluşy mümkün eken. Al emi Hudaý Taalaga bergen uwadany atkarışybız gerek eken. Atkarbaý goýa albaýt ekenbiz. Oşon üçin geçirim suraşypdy jeňil oýlaşybız gerek. Men gandaydyr bir amal okup koydum, anan namaz okup koydum, ziyaratga baryp geldim, muny kılıp koydum dep gandaydyr bir jeňildik aldym dep sezmeňizler hiç kaçan. Allah Taalam bir çeneli, çekteli uçurda gana geçiret eken, başka mezgilde Allah Taala geçirmeyt eken. Oşon üçin Hudaý Taalam menen bolgon mamilede ötö etiyatlyk menen jogapkerçiliktүү. Hudaý Taalam bary bir meni geçiret eken degen oý bolboş gerek. Hudaý Taalamdyn dagı özünün mehrimin tökkön, işengen pendeleri bolat eken. Oşon üçin Allah Taalamdyn işenip, mümkünçilik berip atkan paýdalanyp kalyşybız gerek eken. Anam birok ömür boýu ele men günö kılsam geçiret ekende düşünüp bolboş gerek. Azırkı mezgilde bizden ayrım bir tuğandar günölördi jasap, anan arkasından bir ibadat soğuk işlerdi jasap, yetim jesirlerge akça verip koyup, meçit salıp koyup, ya bolbasa umraga barıp gelip koydum, menin günölörüm geçildi dep atat. Anday jol menen biz günöden kutula albaýbız. Biz aýtkan sözübizge jogap berебiz. Şoň üçin Allah Taalam menen bolgon mamilede gözübüzdü çoň açyp, Hudaýdan korkup yaşaşybız gerek. Allah'ın barakeni çındık, Allah'tın görgönü çındık, Allah'tın uluktuğu da çındık, Allah'tın ıyıktağı ekendigi çındık. Oşon üçin bul ıyık zat menen, oşonda ıyık mamile jasap, uwadaga bek boloýly, şaýtandyn azyrygına girbeýli, Hudaýdan korkup, Hudaý Taalamdyn myzamy menen adal ömür süreýli, şeriatga başyp, Hudaý Taalamdyn myzamy menen jaşaýly bir tugandar. Allah Taalam mehriminde tögüşü mümkün. Allah Taalam jazany da berip koýat. Aýrym adamlar oýlaýt ekenbiz, jaza bolsa o düýnege barganda göre jatarбыз dep. Hazırkı mezgilde Allah Taalam o düýnege albaýly, uşul ele düýnede jazasyn bergen adamlar bolup atat, jazalanyp. Allah Taalam uşul hazırkı jasap atkan jaşabybızda dagы bizdi jazalap koýat eken Allah Taalam. Sebebi men bulardyn baryny aýtyp atkanymyň sebebi, men uşu YouTube kanaldan beri çıkkandan beri özümdün uşul köp yıldık tajribama baylanıştı, darıgerlik ilimge baylanıştı, Kur'an menen, şeriat menen adamdardı darlagan kişiге baylanıştı, kimderdin emneden oğurgan oğurlarını aytıp atam. Isık soğuktan oğuruptur, günö kılgandan oğuruptur, жаңылганdan boluptur, yazgandan boluptur, taygandan boluptur degen siyahtı. Oşon üçin Allah Taalam bul düýnede dagı Allah Taalam pendeleri jazalap koýuşu mümkün eken. O düýnege jetpeýle bul ele düýnede beýişke alyp baryp, anan tozokka alyp baryp, suraka çeýin ele uşul jaşabybızda Allah'tan jazalanyp kalyşybız mümkün eken. Oşon üçin pende ekenibizdi bilip, Hudaý Taaladan korkup jaşaýly. Adamdan adam korkpoý goýsa jaraşat, birok Hudaý Taaladan korkoýly. Hudaý Taaladan hiç kim kaçyp da kutula albaýt, jaşyryp da kutula albaýt. Hudaý Taalam hiç kimge mындай bir jeňildik bergen emes, darajabız birdey. Hiç kim mындай aýtkanda, egerde katıp aýtsam geçiriňizler, hiç kimden mындай bir puçovka alıp, limit beýişke joldoma alyp koýgan bir de pende jok. Barыбыз pendebiz. Çeçim Allah Taaladan, kılgan amaldarыбызga, oşol amal menen jaşaganymyzga baylanışty. Kança çyndyk bar, kança jalgan bar, Allah Taalamyň özü tarazadan ötkörüp turup, andan kiyin bizge delegin berişim mümkün eken, anan jazada berişim mümkün eken. Oşon üçin Hudaý Taaladan korkup jaşaýly bir tugan. Allah'dan korkoýly, Hudaý Taaladan korkoýly.
Biz Kuday Tağlam'dan aslında hiç kim ememişiz. Bolgonu bir pendeviz. Pendeligimizi unutmaydı.